Hemmäňe salam. Bäş welaýatyň maşyn bazaryna aýlanyp bolduk. Indi Mary welaýatynyň stoýankalaryna aýlanýarys. Şu wagt stoýankalaryň birine geldik. 20 sany ýaly maşyn bar. Häzir görýäs. Hemmesiniň nomery şol bir zat, ýagny stoýankaň nomeryna jaň etmeli bolýaňyz almak isleseňiz. Nomerlary goýjak. I bir-birden maşynlary görýäs. Kiçijegem obzor çekýär. Titanic Avalon 2010, ýöne 11 model diýýär. Häzir görýäs. Baha 13 müň diýýär. Şuny alsak. Bu arassaja salon eken. Lýukluja. Men stoýankaň nomeryny başda goýjak oglanlar. Soň şol bir nomer bolýandyr. Düşündiňiz? Kugawy obzorjygam edeli. Edil, ah, şörtjügine bir degen ýeri bar. Limited komplektasiýa. Şuny alçyk obzor. Bu stoýankalaryň bir biri diňe başladyk. Ondan soň stoýankalar kän entäk bärde. Babyçka. Üçlük 6500 dollar diýýär. Babyçka. Ondan soň alçyk. Full däl ýöne. Lükluja. Näle görýäňiz? Bu näme? Bu da ma Pathfinder öýdýän. Köneräk ýyly. Näçe boldy baha? 97. Arzanrak çykýandyr-a. Baha nämä çykýar? Baha näçä çykýar? 3000 dollar diýär. Aý ýöne bura ýaman ýagdaý pes ýa. Elbet. Ýa baha. Baha üçin belki bolup biler. Ýene Titanic Avalon. Bir ýyl köneräk biraz. 8500 dollar diýýär bu Titanica. Muň uje ýyly 2005 gidýär. 2005 dämi ýyly? Hawa, 2005 limited class. Limited diýýär. 2005. Oglanlar şuny ýaly. Bu täze modeller. Bu köne. Şuny alyp çykamyzok. Näli görýäňiz? Bahalar maşyn bazar bilen deňmikä ýa arzanrakmyka bärde? Häzir muny bileris biz. 17 Camry 3 ýarymlyk bahada 16 ýarym diýýär. Göreliň. Üç ýarymlyk biraz gymmat gelýär. Iki ýarymlygyny arzan alyp bolýar-da. 143 müň. Lýukça aşba XSC komplektasiýa. O salon, yzky sidenýalaryň ýagdaýy pes. Muň üçin pul hökman aýyrdaýmaly biz. Aljak bolaýan ýagdaýymyzda. Ha, şuny alsak. XS. Widuhasy owadan. Akkuratynda ýöne biraz gymmatrak. Palta reňk üýtgän aýrabak çykmadyk 2012 ýyly 8500 dollar diýýär. Biraz näme üçin gymmat diýsem, hiç hili degim ýok diýýär, aýrabak çykmadyk diýýär. Hemem SC klas. Şuny alsak salonyň sostoýaniýasy, sidenýalaryň sostoýaniýasy pes. Ýagny muny puluny aýyrtma, pulundan aýyrtmaly hökman. Durmuş üçin owadan bolupdyr. Daşyndan degmejek zat da. Bak, koçuk moçuk bak, bir çyzyjak zat çaşlar, olaram owadan da. Lýuk ýok bir. Lýuk bolan bolsa ýaňky bahany berseň bolardy. Ýa ylalaşyk polibom bolar. Maşyn bardyr intä oglanlar. Indi Camry-ni görýäs. Owadan bolup dur. Üç ýarymlyk Haliji paket sürülen kireýli edilmedik. Düşündiňiz? Radnoýam ak. 24 müň dollaram bahasy bar. Lýukjagaz. Bir salon. Salonjyň ýagdaýy Arassaja zady. Gowy zat. Bahasam gowuda. 24 müň. SC plus komplektasiýadyr. Şuny alsyn. Owadanca. Gowurdum meni. Pişik göz BH 2005 6000 dollar diýýär. Hemme zat radno. Diskaçyklaryna serediň. Podswet etdirler. Degmem ýok. Hemme zadam zawod. Gowja eken. E, dut kemir zat diýip biz ýöne dut kemir alyp ýörüs. Şunlar anyň müň esse gowy dälmi dut kemirden? Ha? Men ýalňyşýan bolanlar. Giňiş ýa. Ýumşajyk. Gaty gowy. Arassaja eken aý daşyny. Çyzyk zat hiç zat ýok. Reňk bir gökmi? Bärkisinden hamilyon bolýarmy? Gowja eken. Highlander 2017, 17-iň 7-nji aýy limited komplektasiýa, radnoý reňkam. 24 müň dollar diýýär baha. Şöyle koýaýyn, isleseňiz win kody. Şuňalçy komplektasiýa. Limited. Salonyň ýagdaýy. Idealnyja salon. Salon realno idealny, gaty arassa. Gowy saklapdyrlar. Daşyndan maşyn arassaja. Setkajyk. Gaty gowy zat. Nah, 17 Highlander gözlänler üçin. 24 müň. Şeýdip çyk, razyny açýas. Bagažnýa. Berk bir zat diýipdir. Nah, signalçy Highlander. Gowy eken. Haladym. 24 müň bahada. Ýene 2017 Highlander 7-nji aý edil bu ak bilen şol bir zat. Ýöne bu 21 müň 500 diýdiňmi? 21 müň 500 diýdiň. Ýöne bu 21 müň 500. Tapawut näme? Ol radnoý ak, degim wapşe ýok. Karoçe, почти. Men bäri win kodçugyny goýaýyn, özüňiz barlap görüň. Bu oglanlaryň biri, o dost oglanlarymyň biriniň tanşynyň stoýankasy ekende. Şuňalçy komplektasiýa. Limçet bu da limçet buna. Edil ýaňky ak bilen deňde gaty arassa. Ýöne 21 ýarym. Bilemokda men ýaňy gowy baha diýdim welin men 19-y özümiň 19-ymy 19 ýaryma satdym. Men ony arzan satdym. Şuny ýaly şey edýäs. Gül ýaly çykaýlandyr. Toyota Yaris 2006 paket delen ya 5000 dollar diye baka. 2006 ne gelen Halici 1.3 ekonomi içine. Bilemok da men muň ýalyk maşyn kän halamok. Maşyn ulurak bolmaly meň üçin we daýawrak motor bolmaly. Daýawja motor bolsa gowy bolýar. Şuny aljak. Gyzykly bolsa. Arzanrak. Ine, şuňarak wideo boldy. Laýk, kommentariýa sizden. Bu Marydaky stoýankalarynyň biri. Mundan başga-da on-on bäş sany stoýanka bar. Bir-birden hemmesini aýlanarys. Iň esasy zat siz ýazyň kommentariýa size gyzyklymy? Stoýankadaky maşynlaň bahasy, sostoýaniýasy wobşe size gyzykly bolsa dalşe snimat edýäs. Diňe size bagly. Laýk kommentariýa köp aldy dalşe znaçit stoýankalardan wideo bolýar. Az bolsa znaçit ýok. Size gyzykly däl bolsa çekeniniň peýdasy bolmaýar-da stoýankadaky maşynlar. Düşündiňiz? Şoň üçin gyzykly bolsa laýk kommentariýa paýlaşyň wobşe ýazyň göreýin gyzykly bolsa hemme stoýankalara aýlanyp bolýar. Bäş welaýatyňam stoýankalaryna aýlanyp bolýar mesele ýokdur bilýäňiz-ä. Şeýleräk wideo boldy. Janyňyz sag bolsun.